Öýde men hojaýyn. Tuğla mekancan jaýyna gowjak eken mihmançylyga geldigine netip etdi. Tuğla oğlanlar malades gelip durmalylar. Eýway dur. Kempir. Çaydan Allah şu zatlar diýdirip etdirmelime oğlanlar geldi göreň okmay. Anlaň, gowdam tak. Ha, sağ ol mekancan. Ay, işler gowma oğlanlar. Yani tip bolsa çay içertäler, emme zat gulýalak gor. Kempir bir süýjü koýok alıştyrda şu zatlar. Ken men aýtmalyma ýokman? Beh, ay kempir de düşünen. Ay, borday dot, yemetmesene. Ay, barlay. Ey, bir dure. Şun bir köprä alyp geler, şurada 10 ben dastavka bolmaly. Akerfene çaltyra öýde men hojaýyn, sen hojaýynmy? Bar çaltyra. Düşünmäni istiler. Ahadalmadan. Onlaň işler gowmy? Öýde men hojaýynmyn. Oglanlar dogry düşünün. Ay bar ýadym da onlaň. Ay bädinim birdenem. Getirdinmi? Indi özüm çağırymda gelersiň, bar işleň bilen bol. Öýde men hojaýyn. Öýde men hojaýyn. Erkek görün seni olmaz olsun. Abi bize de netip ettiredi abi. Öýde men hojaýyn. Häzir iýet hemme zat normal. Ana açtyrany hemme zat normal. Bismillah. Oglanlar gelip durun. Orada sağ ol, bereket versin. Ýa-ni bolmy? Gence sağ ol, tamam oturam. Sağ olun. Bereket versin. Tecrübe tamam. Öýde men muzykdym. Yatla gen erkek görün seni ol. Bolly. Gelip durun oglanlar arkaýyn. Arkaýyn. Kempir. Men baksa dostumyň ýanyna boş gürläpdir. Men baksa men biderek gürläpdir. Dostumyň ýanyna boş şişek bolup ana. Inni. Bir hepdelep o borkan senekke. Bolly.